Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýogşun anawra. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web saýtyny iň köp okulanlaryň başyny türkmen paýta önümlerini Abbaşada satyga çykaran kompaniýa inni öz haritlaryny Pakistanyny önürli diýen belgi bilen satýar diýen atlan çap edilen makala çekýär. Türkiýede velosipedinde neçe maddasy tapylan Türkmenistan raýat tutsak edildi. Türkmenawatda okuwçy gyýylar bilen ýygnak geçirilip, olara edep terbiýe barada öwt ünne berildi. Fly Dubai kompaniýasynyň Aşgabatdaky idarasynyň öňünde zenanlar ýakalaşdy. İýimniň täze ministriniň bellenmeginiň ýa-ni barada PYG-nyň işgärlerini göýekçilik güýçlerini diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşiklerimiziň başyny Pekin Aşgabatdan 250 milliard kubmetr gaz alanlygyny aýdyp, narx barada dymýar diýen atlan çap edilen gepleşik çekýär. Marynyň gök gazlaryny arasalanmadyk paýta ýagy bir hepdäniň dowamynda tas 3 esse kymmatlady. Türkmen paýta önümlerini Abbaşada satyga çykaran kompaniýanyň öz haritlaryny Pakistanyny önürli diýen belgi bilen satýar. Gyda agda ýurtlaryň daşary işler ministrleri Aşgabatda duguşdy. Pakistanyny topuk taslamasynyň gözleg barlyk işleri ýerine ýetirilenini, korrupsiýa ýol berilenini gaýdylýar diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny dogda hoş geldiňiz. 2-nji bölüm, 2-nji Çeçen uruşy diýen atlan çap edilen video reportaj çekýär. Türkmen görnüşleri 40-njy hepde atly foto sergimiz hem bu hepde köp görüldi. Bu hepde okuwçylarymyzyň reaksiýa bildiren makalalarının başyny Türk karwalary Siriýa hüjümi dowam etdirýärler diýen atlan çap edilen habar çekýär. Türkmenawatda okuwçy gyýylar bilen ýygnak geçirilip, olara edep terbiýe barada öwt ünne berildi. Aşgabatyň çağılar wagynyň körpelerini sirke aketjek diýip ağladylar. Pakistanyny topuk taslamasynyň gözleg barlyk işleri ýerine ýetirilenine, korrupsiýa ýol berilenini gaýdylýar. Lewabyň polisiýasy ýerde ady gönümlerini satýan satyjylary bazaryň golaýyndan kowýar diýen atlan çap edilen habarlarymyza hem okuwçylarymyz reaksiýa bildirip öz pikirlerini aýdypdyrlar. Hormatly dinleýijiler, siz hem azatlygyň golgaýan temalaryny ses goşup öz pikirlerinizi aýtmagy, tejribelerinizi, özüňize ma'lum bolan maglumatlary paýlaşmagy çagyrýarys. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini 11-nji oktýabrda Aşgabatda bolan sammitge gahrmanlar meselesinde dören gapma garşylyk Türkmen tebesiniň bitarap bolup bilmezligi baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Gatnaşyjy döwletleriň döwlet dostonlarynyň Aşgabatda geçirilen sammitinde ilkinji bolup söz söyleýän iki lideriň, Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew bilen Ermenistanyň premier ministri Nikolay Pashinýanyň arasynda ýygnanşygyň esasy meselesi. 1941-45-nji ýyllaryň beýik watançylyk uruşyna gazanylan ýeňişiň 75 ýyllyk münasibetli arkadaşlyk ýurtlaryna we dünýä jemgyýetçiligine ediljek güýzlenme boýunça gapma garşylyk döredi. Türkmen döwlet telewizionyasy Ilham Aliýewiň Azerbaýjanyny 1990-njy ýyllaryň başynda 9-njy maýda bellenen ýeňiş gününiň ýatyrlyşy, Ermenistanyň paýtagty Yerewanyny Azer lideriniň sözü bilen aýtsak, faşist jellatynyň watan dönüňiniň ýadygarlyginiň dikilşi. Muňa Moskwanyň bildiren garşylygy barada aýdan sözlerini dol bolmasa da efire berdi. Мы, главы государств, неоднократно выступали против героизации фашистов. К сожалению, такое происходит на пространстве СНГ, в частности, в Армении, где прежняя власть установила в центре Еревана памятник фашистскому палачу и предателю Гаригину Тер-Арутюняну. Emma Türkmen telewizionyasy Nikolay Pashinýanyň bu mesele boýunça aýdan sözlerini başlap-başlamagyny kakesip efire bermekden näme üçindir saklandy. Synçylar Türkmen telewizionyasynın bu hereketi bilen Azerbaýjanyň tarapyny tutanlygyny, Ermen tarapynyň öz pikirini eşitdirmek hukugyny bozanlygyny aýdýarlar. Metbuat materiallarından görünüşýäli häzir Türkmen mediýasy 1941-1945-nji ýyllaryň uruşyny beýik watançylyk uruşy diýip atlandyrýar.
Emma garaşsyzlyk ýyllarynyň başynda bu uruş belli ördegörde ikinji jahan uruşy diýilip atlandyryldy. Respublikada odal her ýyl esasy bayramçylyklaryň biri bolan Ýeňiş gününden 12-nji ýanwarda bellenilmeli edilen Hatyra güni ýokary kaldyryldy. Aşgabatyň merkezinde Beýik Watançylyk uruşynyň gahrmanlarynyň hormatuna dikilen iň uly ýadygarlyk şäheriň çetine göçürildi. Emma soň synçylaryň pikirçi Aşgabat odalky agalyk ideýalaryny dikeltmäge synanýan Moskwanyň basyşyna ýan berip başdaky pozisiýalaryndan ýyda çekildi. Türkmenistanyň urus şalygy tarapyndan basylyp alynan gününe bellep başlan Hatyra gününi başga bir güne geçirdi. Çekiýanyň paýtagty Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Haliliň pikirçi, ikinji jahan uruşynda gazanylan ýeňişiň bir taraply wagt edilişi odaly bilen Moskwa gerek. Sebäbi häzirki urus siýasatçylary kommunistik ideologiýadan ugralýarlar we nemes faşistler bilen bolan uruş baradaky ähli hakykatyň açylmagy Kreml üçin peýdaly bolup görünmeýär. Ýazgynyň sözlerine görä Kreml şol ýeňişi dawralandyrmak bilen özüni, urus agalygyny dawralandyrmak isleýär. Sebäbi kommunistlaryň geçmiş taryhynda ýeketek we iň uly edilen iş Beýik Watançylyk uruşynda gazanylan ýeňiş ýa-da oňa goşulan goşant hasap edilýär. Ýagny uruslar bolmadyk bolsa, nemes faşistlarynyň üstün çykmak mümkin bolmazdy. Odal uruslar diňleýişiňiz ýaly ýene-de uruslar diňläň diýmek bolýarlar diýip Hudaýberdi Halili adatlyk bilen telefon söhbetdeşligini aýtdy. Häzir Rus döwleti, häzirki Rus siýasatçylary mundan öňkü Gyzyl Moskwa, bularyň ählisi kommunistik ideýadan ugralyp gelýärler. Şol kommunistler hem döwlet başyna gelenden soň olaryň iň uly eden işi geçen ikinji jahan uruşyny nemislerden, milletçi nemislerden üstün çykma boldy. Ýagny şol ýeňişe ägir uly goşma boldy. Şoň üçin öň Gyzyl Moskwa, indi häzirki döwürde üç renkli baydagy depesine götüren Moskwa, şol ýeňişi dawarlandyrýarlar, şonu ýokary götürýärler. Sebäbi kommunistleriň geçmiş taryhynda ýeketek hem iň uly edilen iş geçen watançylyk uruşyny gazanylan ýeňiş hasap edilýär. Şo ýeňişe bagyşlap ähli ýerlerde ýadygarlyklar döredildi. Aşgabatda iň beýik ýadygarlyk, iň owadan hem iň gymmat ýadygarlyk watançylyk uruşyna bagyşlandy. Egerde Türkmenistanyň owalaryna barsaň, iň çetki owalaryna çendi. Her bir owada geçen uruş bilen baglanyşykly ýadygarlyk döretdiler. Şonu ähli ýerde adamlaryň gözüniň aldyna goýdular. Sebäbi şol kommunistleriň iň uly gazanan ýeňişidi, iň uly eden işidi. Ýöne aslynda ol ýeňiş adamyň gany bilen gazanyldy. Ummasyz köp pidalar bilen gazanyldy. Häzirki döwürde günwatardaky telekanallar geçen uruş bilen baglanyşykly bölekleýin dokumental filmler görkezýärler, dokumental kadrlar görkezýärler. Şolarda aýdylyşyna görä, uruşyň başky ýyllaryna bir nemes soldatyny öldürmek üçin SSR'den bolan 10 san soldat ölýär eken. Bir gözeňine getirip görüň, 10 soldat ölenini nemislerden diňe biri ölýär eken. Şoň bilen birlikde Moskwanyň etegine gelenine nemis goşunlary 41-nji ýylda köpçülüklüğün mobilizasiya edilipdir. Ýagny adamlary köpçülüklüğün urşa sürüpdirler. Şol ýerde türkmenler topar bolup ölüpdirler. Sebäbi türkmenler taýýar däl, goşun taýýar däl. Olar hatda dur diýilen buýruga da düşünenok, çepe bolmaly diýilen buýruga düşünenok adamlara, soldatlara, hatta bir soldaty bir yarag hem yetmändir. Ine şeýle uly pida bilen gazanylan ýeňiş, oňa ýeňiş diýseňem bolar, ýa-da bir agyr pida diýseňem bolar. Öňkü islerin synmagynyň öň ýanyndaki ýyllarda odal halkdan gizlin saklanan taryhy wagtlaryň köpüsiniň üstçylygy we taryhy dokumentler, taryhy şahslaryň beren görnükler esasynda odal uruşdan soňky nesillere ma'lum bolmadyk hakykatyň belli bir bölek jemgyýetçiligi aýan boldy. Hatta Viktor Astafyev ýaly uruşa gatnaşan üstesinde syýlagly ýazgy hem bu uruşy dünýä taryhynda iň masgaraçylykly uruş hökmüne häsiýetlendirdi. Aýdylmagyna görä, Iosif Stalin 1960-njy ýyla çenli 9-njy may bayram etmäge, ol günne hary parat geçirmäge milt etmändir. Sebäbi şol wagt çenli Moskwada uruşda maýyp bolan we gidere yer tapman köçede ýatyp gören uruş veteranlary örenken eken. Olar protest çaralaryny geçirip öz haklaryny talap edipdir. Emma soň şäher
yüreklenen Stalinin buyruğu bilen gahrymanlardan arassalanýar we bayramçylyk dawaralary uldan tutulup uruşda gadanlaryň ýeňiş ýyl-ýyldan güýçli wagt edilip başlanýar. Egerde gyda ýurtlary häzir Moskwanyň talabyna boyun bolup uruşyň odalky Sowet döwrüne düşündirilişine gaýdyp gelseler, gelýän nesiller geçmişe baka bermek, geleceğe düşünmek mümkinçiliklerini ýene elden giderer diýip Hudaýberdi hally pikir edýär. Günwatar ýurtlaryň ak telekanallarda görkezilýän dokumental ýazgylaryň tasdiklamagyna görä, uruşyň başga ýyllaryna bir nemis eskerini öldürmek üçin SSR'den gelen 10 esker ölmeli bolýan eken. Nemisler Moskwanyň etegine gelenine adamlar köpçüliklerin uruşa türüpdirler. Olaryň arasynda ýaragsyz, dil bilmeýän türkmenler hem kän ekenlip ýazaýdýar. Yazdynyň pikirçe, häzir hakykatda uly betdagçylyk bilen gazanylan ýeňişi odalky Gyzyl Moskwanyň pozisiýasyndan düşündirmek. Bu pozisiýany ýene öňkü Sowet respublikalarynyň sosialistik lagere giren ýurtlaryň boynuny zor bilen dakmak synanşyk edilýär we bu Kremliň agalygyny gaýtadan dikeltmek bilen bagly. Esasy maksat men pikirimçe, şol ideýany, ýagny geçen ikinji jahan uruşundaky iň uly ýeňişi Ruslar gadanny, SSR gadanny diýilen ideýany zorluk bilen ähli milletleriň boynuna atmak isleýärler. Diňe öz ideýasyny öňe sürmek. Şo Ruslar bolmadyk bolsa, onda faşistler ýeň bolmazdy. Ýa-da Ruslar bolmadyk bolsa, geçen ikinji jahan uruşuny ýeňiş gazanyp bolmazdy diýilen ideýany öňe sürmek isleýärler. Hut şol ideýany halkyň aňyna salmak isleýärler. Şol pikir bilenem häzirki Moskwa öňkü SSR'ň çäginde bolan ýurtlara, şeýlekem soslagere giren ýurtlara şol sanyny biziň radiomyzyň oturun ýurdu bolan Çekiýada öz ideýasyny, şol agalyk edici ideýasyny ornaşdyrjak bolup göreşýärler. Şol göreş öňkü soslageriň, sosialistik ýurtlaryň ähli ýurtlaryna bar, özüm şony Ruslar, özüm şony Moskwa erjellik bilen öňe sürýär. Bir Hudaýberdi näme üçin gerek Moskwa siziň pikiriňizçe? Moskwanyň agalygy üçin gerek, başga näme üçin gerek bolsun? Diňe Moskwanyň agalygy, Moskwany beýleki respublikalar öň diňläp geldiler. Indi Moskwany olar ýene de diňlemeli, ertesi günem olar Moskwany diňlemeli diýerler. Hormatly dinleyijiler, ýazdy Hudaýberdi hally bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem, bu mesele boýunça sizde nähili pikir garaýşlar bar? Bize ýazyň, telefon edin. Türkmenistan'da pitikli şol sanda Azatlyk radiosynyň azathabaryny.com web saytyny bökdünsiz ulanmagy dowam etdirmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyny dowamly azyndan 2 hepdeden bir gezek täzeläp durmagy unutmaň. Ulgamyň soňky görnüşini sayfon3.com web saytyndan akylly telefonuňyza ýa-da kompýuteriňize indirip bilersiňiz. Sayfon 3 arkaly Azatlyk radiosyny hopsuz ýagdaýda izlerläň. Gepleýär Azatlyk radiosu hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini owgan nepderimiz bilen dowam etdirýär. Söhbetdeşimiz owgan sanyna habarçymyz Şaýmerdan uly Murady. Şaýmerdan uly habarlardan ma'lum bolýar, Türkmenistanyna gyza gatnaşy döwletleriň, döwlet başdanlarynyň maslahaty geçirilýär. Umuman bu gyda ýurtlarynyň Owganstanyňky ýagdaýlara nähili täsir etýär, nähili kömek bar, nähili golluk bar. Şu arada Owgan siýasatçylarynyň aýdýan pikirlerini biz bilen paýlaşsaňyz. Bu birleşik Owganstanyňky ýagdaýlara nähili täsir etýär? Owganstanyňky ýagdaýlara doly häzirlikde täsir getirip bilýär diýsek, ola ýalňyş bolar. Ýöne täsir getirmek üçin ýa-da hususan Özbegistan Owgan meselesini çözgüde boýunça laşdyrjy roly oynamak üçin alada etýär. Indi Owganstanyň gyda ýurtlaryndan, ýani garaşsyz döwletleriň birleşigine girýän ýurtlardan, hususan şu goňşy ýurtlardan peýdalanmak üçin Owganstan uly tagalla etýär. Çünki Owganstan şu Pakistana bagly bolup galýardy. Meselem daşary ýurtlardan Owganstan önümleri satyrylýar. Owganstan bir fark edýär ýurtda. Pakistan şonun köp salgı dalyp, daşary ýurtlardan gelýän haritlardan köp salgı dalyp şol ummat düşýär. Şonuň üçin indi başga bir ýol berilýär. Mysal üçin şu kadym ýüpek ýoly gaýtadan bitebilse, hususan şu Türkmenistanyň üstü bilen şu Lazaret, ýani Lajwert ýoly atylsa, şol Owganstan üçin uly bähwidi bolar diýip teňçiler aýdýarlar. Owganstanyň hökümeti hem şol gurda uly tagalla etýär, şu Lajwert, Lazaret ýolunyň atylmagy boýunça
ol Uganistan için amatlı bolup duruyor. Indi Pakistan'ın esaratından yani gabawundan çıktık deyip Afgan hükümetinin resmileri yani Afgan tacirleri ona degen yarlar merkez Azia yurtlarının üstü bilen biz dünya çıkıp bilecek, Avrupa yurtlarına çıkıp bilecek deyip. Şonun için bu gıda yurtlarının yani kararsız devletlerin birleşine İran yurtların tasiri var elbette Afganistan için. Afgan meselesinin çözgüdü boyunca da Türkmenistan amma şuun eden çıkışında hem prezident şu Afgan meselesinin çözgüdü boyunca Türkmenistan'ın konutanın gıda yurtlarına kararsız devletlerin birleşine katlaşan yurtların tasirinin boljaklığına aytdı. Çaymerdan bağışla sözüňi beren Türkmenistanyň prezidenti şoňlan birlikde türkmen mediýasy mundan öňkem Awganistan meselesinde uly işleriň edilýändigini aýdyp gelýär. Şoňlan birlikde de gatnaşyklaryň Özbegistan bilen deňeşdirilenine de umman raýatlaryň gatnaşyklarynyň ýa-da etnik türkmenleriň seýahat mümkinçiliginiň Özbegistan bilen deňeşdirilenine de çäklendirilýändigi, Aşgabat tarapyndan juda çäklendirilýändigi bu meseleniň çözülmeýän galýanlygy aýdylýar. Indi şol urda bir üýtgeçlikler bolarmy? Şu gıda ýurtlarynyň öz arasyndaky ýagdaýlaryň has ilerlemegi, gatnaşyklaryň ilerlemegi Türkmen Awgan gatnaşyklarynyň has açylmagyna täsir etdirip bilermi? Şol urda çaklamalar barmy, prognozlar barmy? Nähil pikirler edilýär? Awgan synçylar näme aýdýarlar? Näme garaşýarlar? Ama şol Afgan meselesi iň sonunda hatanan bolsa şol Türkmenistan'da çözülür. Çünkü Türkmenistan Afganistan'ın iki meselelerini koşulman gelýär. Bir taraf yurt Türkmenistan'da çözülür diýip şeýle umyt edilýär diýene. Hazırlıkça şu Özbegistan öňe düşäýdi. Şu Özbegistan Afgan meselesini çözgüdü boýunça uly tagallar edip ýygnaklar geçirip beýleki karşıdaş taraplara çağırıp Özbegistan'da mehman edip alada edip başlady. Endi Özbegistan'ın şol Kabuldaky ilçisi we Özbegistan'ın ýürüýte wekili var. Awganistan boýunça ol şu Afgan meselesini çözgüdü boýunça elinden gelen kömegini etjek diýip şu Özbegistan köp alada etýär bu ugurda. Hem Tajikistan hem şu elden geldik şu Afgan meselesini çözgüdü boýunça öz çıkışlarında aýtýar Tajikistan'ın resmileri. Indi şu Uyda meselesinde de hem şol Özbegistan öňde gidip dur hadir Türkmenistan güýde bermeýär. Şol Türkmenistan güýde berse hadir Awganistanyň halky şol umytda şu Türkmenistanyň üstü bilen bir dünýä çykylar lazaret ýoly arkaly diýip şol umytda emma Awganistanyň halkyna hususan şu Awgan türkmenlerine güýde beren ýok. Türkmenistan güýde berse şol ýol argatnaşyk açylsa üsse şu kararsız devletlerin arkalaşyny giren ýurtlar bilen hususan Türkmenistan bilen şu argatnaşyklaryň üstüne Awganistanyň hökümeti hem Awganistanyň halky taraptar şonu küýsýärler, şonu isleýärler, emma Türkmenistan henüz çelik şol ugurda zaty dur we güýde beren ýok. Şu Awgan halkyna türkmenleri de şol türkmenler şu taýda baryp eger güýde berse karhana, zawut, fabrikler gurmaga da taýýar. Doğru. Çünkü Türkmenistan'da elektrik mümkinçilikleri, bölükü mümkinçilikler var. Türkmenistan'da var. Türkmenistan'ın önümlerini bäri getirmene. Çünkü Türkmenistan'da köp önümleri öndürülüp başlandadır. Awganistan şol tarpy bir ýurt bolup durýar. Awganistan'da bazar var Türkmenistan'ın önümlerine. Şonun için Awgan türkmenlerine we Awganistanyň halkyna güýde berse, otaýa baryp ýani şol Türkmenistan'ın önümlerini bäri Awganistan'a getirip bazarlamaga taýýar hal. Indi Şaymerdan görnüşünden Özbegistan hem şoburdatlar aýdýar, Türkmenistan hem şoburdatlar aýdýar. Emma şu kömek meselesinde, gatnaşyk meselesinde, ykdysady hyzmatdaşlyk meselesinde, umman açylmak meselesinde, birek-birege gollaw bermek meselesinde. Şoňlan birlikde Özbegistan iş ýüzünde öz diýen zatlaryny edýär-de Türkmenistan iş ýüzünde öz diýen zatlaryny edip bilen nokta şeýle bolup çykýar sizin pikirinizce? Hazırlıkça onun bir subuty hem şol mesela Türkmenistan 1000 megawatt kuwatlygynda elektrik tuğunu berjek barada alalaşyk Awganistan bilen emma Türkmenistan bilen bolan alalaşyk ýa galyp Özbegistan onun öňe düşdi. Özbegistanyň häzirde ýene öňkiniň 200 megawatt kuwatlygynda elektrik tuğunu alýardy. Awganistan satyn endi 1000 sonuň ýene 1000 megawatt kuwatlygynda Özbegistandan elektrik tuğunu satyn almaga alalaşyk boldy. Şonuň işineden ýen başlandy. Ýene Türkmenistandan alınacak elektrik tuğun alalaşynyň ýere goýulandygy aýdylýar. Endi şu Özbegistan hem demir ýolunu çekmekde, başga
Suda uğrak gatnaşygyny ösdürmekde köp uly işler edip otyr. Misal üçin Özbegistanyň üstü bilen Xitaya demir ýoly arkaly Awganistanyň önümleri Xitaya gidip başlady. Şol mümkinçilik berdi-de. Indi şol Türkmenistan öň başlamaly şol işleri ondan peýdalanjak Türkmenistan eger şol mümkinçilik berdi-de bolsa Awgan halky bilen gatnaşyklary, suda gatnaşyklaryny ösdüren bolsa da Türkmenistan diňe sözde galyp dur hazır işte bir amala aşan yok. Andan TOFI proýekti, ondan soň elektrik gejisi gurmak proýekti bar. Ondan soň optik süýümli şu aragatnaşyk ulgamny Pakistana getirmek we gara ýol çekmek şu meseleler bar Türkmenistan tarapdan şu gözüňde tutulýar emma hiç birem onuň bir amala aşan yok. Hatta şol Akdenemenderinden ta Ankoya çekilecek, çekip verecek, yani Türkmenistan'ın çekip verecek. Demir yolu hem haberlikçe şu iyide kalıp durur. Ondan sonra şol Türkmenistan'dan Awganistanyň arkaly Tajikistan'a çekilecek demir yolu başa barmandy. Onun böyleki Türkmenistan'ın amala aşırmak bolýan proýektleriniň hemmesi hazır işte amala aşmandy burada. Şaýmerdan ul eýsem Türkmenistan bilen Awganistanyň arasyndaky syýasy gatnaşyklaryň derejesi barada näme aýdyp bolar? Bul urda ilerlemeler barmy? Awganistan bilen hökümet ara syýasy gatnaşyklar bar elbetde. Olam ýöne şu başga ýurtlara garanda o syýasy gatnaşyklaryň onça bir öwürlikli däl, ýeterli däl. Indi syýasy gatnaşyklar diýende misal üçin Awganistanyň goňşulary, Awganistanyň halky bilen hem gatnaşyklary bar. Pakistanyň poştullar bilen, ondan soň Iranyň hazaralar bilen, Tajikistanyň tajikler bilen, Özbegistanyň özbekler bilen, Awganistanda ýaşaýan etnik özbek milleti bilen. Indi Türkmenistan hem şol Awgan türkmenler bilen gatnaşyk etse, ol Türkmenistanyň pydasyna boljak diýip türkmen wekilleri aýdýarlar. Türkmenler bilen gatnaşyk etse, türkmenleriň guramalary bar. Awganistanda türkmenleriň medeni jemgyýetleri bar. Şolar bilen gatnaşyklar edilse, gatnaşyklar ösdürilse, şol urda Türkmenistan hiç gatnaşyk eden ýok. So urda hem gatnaşyk edip başlasa diýip türkmen wekilleriniň umydy bar. Misal üçin hazır türkmenleriň bir syýasy hereket hem döredildi. Şol syýasy hereketler bilen gatnaşyk bolsa, belki Türkmenistan şeýle guramalary şol hereketleri goldursa diýip Awgan türkmenleri umydy edýärler. Hormatly dinleýijiler, kawulla kawarçymyz Şaýmerdan uly Murady bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Şonuň bilen hepdeniň jeminiň nowatdaky sanyny geçirip gotarýar. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun, azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.